Ashgabatda pishiklerin oyetlerin jemaat qulluqlarının işgarlar tarafından yoq edilmagi dovam ettirliyar. Aktivistlerin aytmağına ura shahir hakimliği tarafından idaksiz hayvanlara qarşı yıllar oy alını parlayan görüşündi öy hayvanlarına teatir yetiriyar. Barxa köp öy hayvanları köçada zekirli imitleri iyip zan veriyarlar. Adatlan Ashgabatda khabarçıları çengi görnüşünde her yerde yatan adik biyolojiklerini shahirin himmi yerini gorep bolyanlığını xabar veriyar ka Ashgabatli hayvan gorep bolyanlığını xabar veriyar. ýerlerini bu zäherli azyk bilen itleri hem pişikleri ýok etmäge sinan şyandygyny öňötür ýerler. Howdan be etrapçasynda soň günlerde arassaçylyk diýilen berlikli gök eşikli jemağa pişikleriň saklanýan ýa-da imitlenýän ýerlerine zäherli kılbasa bölüklerini bilkatlaýyn taşlap çykdyrýar diýip haýwanlary goraýjak aktivist adyny agdamazlyk şertli bilen nazatlygy habar berdi. Soňky bir hepdeniň dowamynda habarçylarymyz öý pişiklerini qyrylmagy bilen bagly ýagdaýlaryň bir näçesini anyklady. Ayagdelerin birinde birinci gatta yasayan ayalın gundizlerine öz kovlusunda gedilen cediyen uy pishikleri zekirlendi. Uy gayinalip can verdi. Olur pasportli uy sterilizat cedilen pişiklerdi pishiklerdi. Bashkibur ayalın pishikleri uyda yasab kocida gediyerdi. Olur him zekirleni öldi. Solayal kocida gediyen pishikleri hem nakarliyardi. Shelya him churuk pishirilyan karkhananin angrisinda yasayan uy rehimdar yasaycalar tarabindan nakarlanyan uy sud pishiklerin birden öldi dip. Ashkabatli kava.

Türkmenistanın paýtagtynda itleri we pişikleri ýok etmek işi şäher häkimliginiň garamağyndaky jemaat gulluklarynyň we öý dolandyryş edaralarynyň işçileri tarapyndan amala aşyrylýar. Adyny agdamazlyk şert bilen gurulýan şol jemaat gulluklarynyň işçiläriniň aýtmagyna görä, haýwanlary zäherlenen bilen zäherlemeçlik itleri hem pişikleri tutup ýok etmek bilen bir hatarda yorgunly usullarynyň biri bolup durýar. Şol ýylyň iýul aýynda şäher häkimligi ýaşajyjalardan öý haýwanlaryndan özbaşdyk

Ashgabat hakimetleri öýtüd haýwanlaryň köpçülükligini ýok edilmegine degişli problema barada resmi düşündürüş bermeýär. Adatlyň Ashgabat hakimliginiň işgärleri bilen gürleşme üçin eden ençe metinden şygy oňa netije bermedi. Habarçylarymyz Ashgabatyň köçelerinde itleriň we peşekleriň ýok edilýänligini ýygdyrly habar berýärler. Haýwanlary gorajylar we öý haýwanlarynyň eýeleri itler we peşekler babatyndaky rehimsizlige uly alada bildirýärler we köpçülügiň üntüni çekmäge gı tinançýarlar. Gynansak-da haýwan hayvanlar... hayvanların köpüsi goluydu ölyer beylikleri yerde minlere gıtılyar ve şol yerde can verip çürep yatyar. Sonra aşkaba çeherinin yaşayıcıları çıdap bolmacak maslı gitimden zeyren yerler cemaat hizmatlarının işarelerinin aydışyali bu indiki bayramçılığa bir taraplık gününe adeti tayarlıktır. Hitbişikleri govu goryan şeher bu Türkmen bayramçılıklarının iyisi deyip hayvanların çürüyen cihetlerinin itibarada yansılamak gülene ayy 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 Onun töllerine ürək yadrıq vaxtaş xavadın dürli etraplarında yaşayıcılar pişiklərin itməgindən və ağır istən zeyrən yərlər. Paytaq tülən birlikdə yurdun hem tevitlərində həm hayvanlara qarşı görüş yütüləşdi. Geçən heptirə Maravilayetrin Bayramali şəhərində köçülördəki itlər atıldı. Xabar 28-ci aktyabrdə iyirdən xabar verişi hali dövlet edaratının belgəsi bulan ulu uloqda şəhərin köçülərini aylanyan adamlar hayvanları atdılar. Itləri atma qovtuluq çəyərlərini görməzdən geçip baryan adamların gözünün öňünde amalaşyrdy. Tayota ulagynda oturan adamlar ulagdan düşmän o dip xabar temir şonda göründirdi. Aşgabatly aktivistlarning fikri şah häkimetlarning haywanlary ýoğ etmegi we öz raýatlarning ýurtda haywanlara garshy zalimlyk meselesine ünsi çekmek baradaky çağıryşlaryny eýetgermediligi bilen ýaş niýet üçin negatiw mysal bolýarlar. Azadlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly haywan dyr gowrýjylar çağılaryny we ýetkinçiliklarning arasynda hayvanları öldürmeň we süt emetmeň sany gitdigiçe artýar diýip